57-nji jelese Terjime Tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Kurany Kerimden Sure-i Bakaraň açyklamasyndan tefsirinden gelip ýetdik 222-nji aýata. Ýene Rabbimiz Allah tebarek we teala we ýes'eluneke bilen başlapdyr. We ýes'eluneke, ýes'eluneke diýýäni eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar. Kuranda inçeme ýes'eluneke bar. Ozam şu ýes'eluneke hakynda-da bir däne gowy dessan-da bar türkmençelerde. Oşoň aňyrsynda bir ulakan soraga-da jogap-da bar ýöne. Türkmen il arasynda şu wagt hakykata düşünenler kän. Hakykaty bilýänler-de kän. Ulamalaň bilmäni hurafat ýaýradyp berenler-de bar, bidgat ýaýradyp berenler-de bar, towhidi gaçdyryp, şirke-de çagyryp berenler-de bar, bilenaklar ýöne özleri. Nagadarlar bilmez ýöne. Emma bilip durup-da şony bir Gawy suratynda ýaýradyp bilýän-de az ýöne. Näme diýip şeýle boldugyny bir bineş bar biziňkilerde. Biziň öz hemfikir ulamalarymyz Türkmenistanda kän az däl diýen. Kän hemfikir, hem akyda ulamalar beter kän. Deňe-deň bar diýýän Emma şol hakykaty ýörtmeli bolsa bir duýgy bar ortada, şu duýgy sebäp boldugyny Türkmensährada hakykat öwe gidenak edara. O näme? Ýuwaş ýuwaş. Önje jaýga açmaly, millet özüni tanytmaly, il arasynda tanylmaly, hüjreli bolmaly, metjitli bolmaly, falan bolmaly. Ýuwaş ýuwaş millete aýdyp siňdirmeli. Bir oradan bolmaýar diýýärler-de. Çagan şo biziň özümden-de ulakan bir alynýan iradyň özi-de şo. Eý, hafyz ýörme, ýalňyşdy diýýär-de. Dilewarlygyna dilewar. Özünde bir gadar ylymy-da bar. Gaw gürrüňleri-de açyklap-da aýtýar, ýöne beýtmeli-dädi diýýär-de. Näme etmelimişdik? Eý, ýuwaş-ýuwaşdan gelmeli, hüjrejik salmaly. Metjit çykarmaly hem ýuwaş-ýuwaş adamlaryň arasynda hakyky tagsydy tanylmaly. Ondan soňram şu zatlar aýdylan bolsa, onda millet gowy kabul eder diýýär. Men o mysal urdum. Ki şaýat olar at tutmaklygy-da bar söýmeýän bolsun menden. Men gadymky ýaşaýan obam bar-da. Haýsy obady? Kötük. Şo Kötükde biz ýaşap gelen wagtymyz kötükçiler hüjräň eýesi, metjidiň eýesi. Hüjrede hem erkek okytýarlar, hem heleý okytýarlar. Jymgalar jymgasy şolaňky. Tagsyýrlarynyň bäş ogly bolsa, bäş ogly ahun. Dördüsi hakyt ugurdaş özi bilen. Osam şol bütin şu obada-da palança nefer-de şo hüjreden şo tagsyýrlary ahun edibli. Men diýsem boljak bar ahym, şu bütin kötükde ýekeje bir tagsyr bardy-da. Şu jaýga bilen şo tagsyr geldi, Türkmensährada bir iki sanyjak, iki sanyjak, segsenden neýräk hurafat, bedaat bar, iki sanyjagyny aýtdy. Täze ol aýtmaklyga-da bar ahym bir düýpdürşegini düzüp aýdan aha, ýuwaş-ýaşdan namazdan soňra Türkmensährada bäş wagt namazyň dört wagtyny Kuran okyp, üç-dört däne doga aýtýarlar, şo Kuran okymak dogry däl diýip-de. O yzyna üç-dört däne sünnetden soň doga etýärler, olaň üstünde gürrüň ýok ki. Bir-de aýat üç gün diýdi. Şu üç günde-de millete sobhana, nahar şam bermeli-dä diýmedi ki. Aý bir ala basga oturdy-ow şonda. Kötüň özi şonda dört bölek boldy. Biz-ä goşda okyp berdik, zatdan habarymyz ýok. Biz goşda okyp berdik onda. Ala basgy boldy. Pes onda göze soraga jogap şeýle hüjreli bolup aýtdylar ki, Jaýgaly bolup aýtdylar ki, metjitli bolup aýtdylar ki, jymga metjit şolaňky, bu külli oba şolaňky diýen ýaly-ahy, emma hakykaty aýdan günüň näme boldy, alaň-talaň boldy. Ony bärden bir aýdylýan gürrüň-dä, sen hakykaty her bir jaýgada bolup aýdaga sen. Şoň yzynda dawa bar. Kep gürrüňsiz hakykat hiç wagtda öňe gitmändir. Wa ma min nebiyyin illa kanu bihi ýestehziun diýýär Allah Tagala. Her bir pygambere masgara edildi diýýär-de. Her bir pygambere kep ýetipdir. Oň ýeseluneke beter şoň asly mowzugy Kuran. Ýeseluneken hakynda Türkmenistanda bir dessan bar, bir hakykat bar. O-da kimiň üstüne? Molana Heýrşahyň üstüne. Hafizahullah. Horasanyň ulamalarynyň biri. Dilewarlygyna beter dilewar. Meň başa on beterim bolsun. Hamasy kepleýär, juşa huruş bilen Yslam Barahym öňündäki oturanlar bilen janyny geçmän teýýarlaýar. Omy Türkmensährada bir bütin Iranda, belki jahanda tanylýan adam, Türkmensährada-da şo wagtda bir bir üç ýyl dagy gaw şuň CD-sini, wideolaryny gaw ýaýratdylar. Beter owadan ýaýratdylar. Molana Heýrşahydy Molana Heýrşahy. Näme tamam şi sahabalaryň gürrüňi, hulasa imanyň gürrüňi, hejabyň gürrüňi, şu zatlaryň üstünde gürrüň, umumy gürrüň muny hemme kişi kabul edýärler. Amma ilerki gaýraky diýen hemme türkmenler, häki Osmani bolsun biz, Wehhabi diýip birileri bolsun, hemme kişini bar hem gujak açdylar-da, ajap-da ajap bilýäň. Hemmejekler gel, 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 Molana Heýrşahy hafizahullah üç ýyldan soňram bir däne gürrüň berdi. Birçe däne gürrüň berdi ha. O-da şu ýes'elûneke hakynda. Şu Allah tebarek we teala Kuranda näçe zady we ýes'elûneke eý Muhammed Resul senden soraýarlar, nämeden? Şu günki dersimiz anil mahid, haýdan soraýarlar diýýär-de. Onda kul, aýt diýýär Hudaý Taala. Höküm şu diýýär-de. We ýes'elûneke anil enfal, maly ganymatdan soraýarlar. Kul, eý Muhammed Resul aýt diýýär. We ýes'elûneke anis-sa'a, eýýâne mursaha, kyýamat haçan boljak, palan boljak, Hudaý Taala aýt diýýär-de. We ýes'elûneke anir-ruh, ruhdan soraýarlar, kul, aýt şolar diýýär, ruh şeýle diýip diýýär. Onça soradan we ýes'elûneke anil-hamri wal-meýsir, arakdan, şerapdan soraýarlar, kul, aýt şolar diýýär Hudaý Taala. Oşa suratynda Ýes'elûneke anil ehille, aý kiçelýär, ulalýar. Şuň haky näme? Kul, aýt eý Muhammed Mustafa diýýär-de. Emma Hudaý Taala Kuranda bir däne ýes'elûneke se'eleke bar, şo taýda Hudaý Taala aýt diýmäpdir diýýär-de. O näme? We izâ se'eleke ibâdî eý Muhammed Mustafa, eger meniň bendelem meni Allahdan sorasalar, kul aýt diýmäpdir diýýär Hudaý Taala. Özi fe inni karib, Allah men ýakyn diýipdir diýýär-de. Onam şo taýda bir gürrüň açdy, näme kim Allah Tagalaň özi özünden soralanda, pygambere owal soral, palan zatdan soralanda aýt, palan zatdan soralanda aýt, arak-şerapdan sorasa aýt, haýdan sorasa aýt, zol aýt, aýt diýip Hudaý Tagala getirdi. Emma özünden soralanda diýdi, Muhammedi Mustafa aleýhissalam-da ara salmady, sözüne pygamber-de Allah bilen bendäň arasynda wasyta bolup başarmaýar ki men ýa Resulallah diýip çagyraýyn, ol Hudaýdan maňa doga etsin diýip, şuny aýdany şudur. Wesselam boldy hemmesi. Häki Molana Heýrşahy Molana Heýrşahy Molana manasy hem ýene şol CD diýýär, o CD diýdi bilýän. Aşgalanok boldy ýani. Ha, şo bir wagaýat ekenini bolsa hakykatdan her wagt aýdaga. Her jaýgada bolup aýdaga. Ezrahun Tahyr Hanefi tagsyrlary o bir ýyl mundan tammyz soradylar. Hop Ezrahun Tahyr bizi tanylýan adamda. Kötüň tagsyrynyň soň makam derejesi beter gögünde ki milletiň arasynda. Radioda-da gürrüň berýän özi. Onşa-da şo aýy kyrky ýüzi ýyl dogry dälini aýdapda näme şu ýaşdan soňra wehhabi diýdiler şoňa. Oňa çykyp görýänim şu zatlar bilen biz özümizi aldaýarlar-da bilýäňmi aldanýas biz. Aý beýtip bermeli-dä. Şo Beluş doganlarymyzdan bize irad alýarlar bar-da aý nätip gepýärsiňiz. Oň biziň olara diýdik-de, siz teýýajyk süräň başyna oturygly, ýadyňyzdan çykypdyr geçeniňiz näme bolanlygy. Şu goşda saraban bar, goşt, goşt saraban okyýadyk bir jydada. Wukuno palança ýüz däne şägirdi bar, palan nahy. Şu goşda owal Mowlana Abdulwahydy Goşçy rahmetullahi aleýh ir wagtyň alymy, Hindustanda zat okyp gelen alym, şo tak gelende baý şoň öýüni belläpdirler goşça şular. Molana Şyh Aziz rahmetullahi biz öz agzyndan eşitdik. Şu Molanaň diýe gije gelip diýip goşçyly öýüni bellärdi diýe biz öýüň depesinde nigäbani bererdik diýe. Şygadar edep beripdir şoňa goşda agyr çärem bilen göçüpdir. Niräk Jalga. Jalga baranda o tada şeýle. Edep bera, kep, gürrüň, töhmet agyr ondan-da göçüpdir. Niräk Hakabada. O bir daglaň içinde. Otada palança wagt bolup, soňram goşuň adamlary düşünişip, soňram Molana goşda getiripdirler-dä. Hemin turi suralla gelen zady ýok ahy muň. Men olara diýdim, siz ýadyňyzdan çykardy geçenleňiziň çeken zähmedi diýende. Şu ýaňky doruk satdyramy, doruskat. Türkmenlerde çanak bolýandyr, sura ýaňky abir ölende aldym, berdim, aldym, berdim. Namazyny, aradasyny hemme zady apa-sapa edip bar ahym. Eneden dogma ýaly etýärler. Şol. Fakat şol indi kitapda şoň bir tertibi bar, indi oň üçin gürrüň açmajak bolýan. Kitaba görä aýdan hakda biziňkiler. Şu diňe şu birje däne halafy sünnet tertibi aýyrjak bolup, Moral Bal Göçüranlary alty aý zyndana giripdir diýýärler. Birje däne bidgat aýyrjak bolup. Oň üçin hem derkul şu gürrüň bar ahym bilen boş gürrüň da. Aý beýdip bermeli-dä. Ha, ýuwaş-ýuwaş bolar, tertip bu-da ýok agajan, tertip pygamberliň tertibi. Pygamberlerde iki zat barmyş, nermi der goftar, gatyýet der emel. Aýtmaklykda ýumşak bolmaly, emma etmeklikde gowşak bolmaly däl ýöne. Ýumşak bol, güler ýüz bol, mähriban bol. Emma o seni aýdyp duran ola bilenak. Sen şoňa aýdyp dursuň. Sen bilip-de barahym oň tersine durjak bolsaň o näce bolar ahym. Gat tutýaňyz diýýär-de. Gat tutýaňyz diýýän näme bilýän haram etmeli. Gat tutýaňyz diýýän şo hem haram etmeli keşi millet bize gat tutmaýaň diýsin. Näme haramdan gonda höküm barmy? He, haramdan gonda höküm ýok ki sen eger harama mubtala boljak bolsaň ki millet gat tutýaň hökümde. Näme etmeli onda? Haram etmelimi onda? Ejip bir millet bolýar. Ýöne geň galma zat şu Türkmenistan dogruda şo habar alýar-da. Ahun aga men näme diýim şu günde biri habar alypdyr näme diýim men diýýär näme diýim küllen diýýär asla diýýär seň sakgalyňa zat dakýarlar diýýär hijaply gyzy aljak bolanda tomaşa diýýär küllen öýde dawa diýýär indi bu da pygamber aleyhisselam wagtyndaky kafirler musulmanlara garşy müşrik bu musulmanlar musulmanlara garşy bilýäňmi Waň ola ham betim aýtjak bolýan derkul şu zatlardan ýadamaly däl hawa tertip şu zat Allah Taala Ýa eýýuhellezine amenu diýipdir. Aleýkum enfusekum. Özüňiz dogurdyň diýýär Hudaý Taala. Biziň elimizden gelýär, özüň dogurdyr. Halk, halkyň hidaýaty biziň elimizde däl ki, şeýdemi? Oň şu taýda şuň hakynda ýalňyşmaly däl ýaly. Baraýyn dersimize indi. Gürrüň barada haýzyň gürrüňi. Ýarhamykallah şeýle. Haýzyň gürrüňi, haýz bir gany ke Allah jelle jelaluhu zenananyň wujudyndan bidun ihtiýar her aýda aýbaş diýer türkmen gelýär bilýäň. Onsoň şol meseleýe haýzda şol Pygamber aleyhisselam wagtynda ýani efrat zyýadelebi barmyşdy, tefrit kutahy da barmyşdy. Ýehudiler tefrit, kutahy ederlermişdi. Ýehudilerden bir däne zenany aýbaş bolanda küllen ol ol başga otaga salyp, keplemäni, ony bile iýmäni, bile içmäni küllen malahy bir ýetsek gün ta agyna haýta on gün da. Aslynda hiç bir ýüzi gözüni däne gözlemeýärler bolmaly. Ýehudiler. Mesihiler ýok, nauzubilla bula aýbaş boldy, bolmady, aslan olara parhy ýok, düşekdeş bolmaklyk ýa bolmazlyk hiç bir hetdi merz ýok diýip, küllen öz ýarlaryny özleri azat edip goýupdyr diýip olarda. Size zenanlara gorkan bir zerer. Oňam Allah jelle jelaluhu ştada pygambarymyzyň soraglylygy derekli şuň hökmüni nazyl etýär. Yslamy kanunlar bilen gaýry yslamy kanunlaryň bir ulakan parhy bar. Yslamy kanunlaryň parhy näme? Yslamy kanun jamaada bir muşkil bar, bir narahaty bar, bir bolman duran zat bar, kanuny şoňa görä düzýärler-de. Kanun aňyrdan gelýär, kanuny yslamy şu jamaada bir muşkil bar, şo muşkili häl etmeden üçin bir düzgün düzýärler. Emma gaýry yslamy kanunlar näjüre? Özleri oturan ýerinde bir zat düzýärler, millet şoňa görä bolmaly diýýärler-de. Millet şoňa görä bolmaly diýýärler. Hezreti Omar razyýallahu anhu bir tarap bir ýerden geçip barýarka bir adam gördi diýýär. Allahu ekber. Sol el bilen iýýär diýýär-de. Oň bakanam Ýa ýa eýýuhar rejul kul biýeminik diýipdir diýdi oňa. Sag eliňe iý diýipdir-de, onda meşguletun diýipdir onda. Elim meşgul, elim meşgul diýip diýýär-de. Ýa başlardan ýene iýip otyr, ony eşitmedim näme diýip başlardan sag eliňe iý diýýär-de ýaňka. Onda öwrülaksaň elim meşgul diýýär. Oň ýakyrak bolýar, ýene-de aýtýar ýaňka. Sen sag eliňe iý-dä diýýär. Ony ol elim meşgul diýýär-de. Dolan näme meşgul diýipdir, bilýäňmi? Onda şonda aýtdy diýýär, ki jeňgi Ýermukda elime tir deg, elim feleç boldy, ýa emir müminin, iýip bilemak diýip diýýär. Onsoň şonda Hezreti Omar razyýallahu anh gözüniň ýaşyny saklaýabilmän, onda sen näçe ýuwunýaň, geýiň başyny kim ýuwýar, falanyň näme, onuň näçe diýip bar, şeýle bir narahat bolup derrew düzgün düzdi diýýär-de. Aga şeýle şeýle haýsy bir mujahid ki yslam ýolunda eli feleç bolan bolsa şoňa şijre bir hadym bermeli, şijre palan bermeli. Kanun yslamyň parhy şi. Jamaada muşkil bar şony hal etmeli kanunyň o şondan şeýle. Hazreti Omar razyýallahu anhu bir ýerden geçip barýarka bir oglanjyk aglaýar. Gijede göründe, aýlanyp berip Medinede bir oglanjyk aglaýar, o hem gapyny kakýar zenana, näme diýip aglaýar bu diýýär. Onda Hezreti Omarlygyny bilenok, onda Emirül Mu'minin diýýär, hokm edildi diýýär. Näme hokm edipdir? Onda diýýär, oglan iki ýaşyny doldurmasa şoňa beýtulmaldan aýlyk bermeli-dä diýip hokm edildi. Bu-da iki aýynda, iki ýaşyny dolduranak, bize-de geregimiz bar diýip diýýär, şuny süýtden kesim, şony içip aglaýar. Şeýlemi hawa, derrew bolsam, ýazýar-da, mundan beýläk musulmanyň çagasy dünýä gelse, şoňa aýlyk baglamaly diýip diýýär. Jamaň muşkilini hal etmeli-la, kanun ýele şi. Emma gynansak-da, gaýry-islami kanunlar bizde däl. Onsoň Külen yslam dinimizde mesaili zendigimiz biziň ybadatymyzda yslam bir kanuny zendigi. Din diýende din kanuny zendigi ýa başga zat däl. Din diýende ýaşaýşyň bir düzgüni. Şu düzgüne görä ýaşasaň dünýäň de abat, ahyretiň de abat. Onda bir bir kep gürrüň ýok. Onam meseleýi haýzda-da şi bir ibadi meselede ybadat başynda hanabada ärhiniň arasyndaky zatlarda Şu zatlar mesaili şer'i, mesaili jinsi, Türkmenistançylar muňa jinsi gatnaşyk diýýärler ola. Käratlara haýa bais bolýar dogry aýdyp bolanak. Ony edebir aýdyp men aýtmaly ýöne. Şonki şerigat tabi. 24 sagat ýaşaýyşda bazatlama, heleli de bilmeli, erkeke de bilmeli. Bir gün Nebi Aleyhisselamyň ýanyna bir zenana geldi. Onda ýa Resulallah diýipdir, şu oglan enä çekýär, ata çekýär, näme bolum Ogul enä meňzeş ýa ata meňzeş bolýar diýipdir-de. Oglan bolýar, enä çekýär, ýa ata çekýär. Onuň näme bolsa şoňa meňzeş bolýar diýipdir-de. Pygamber Hudaýa diýipdir, haýsynyň suw üstün çykar diýipdir o zaman. Hum o zenana-da, ýa Resulallah, zenana-da suw barmy diýýän ha. Pygamberimiz diýipdir, suw bolmasa oglan nirden bolmaly diýipdir. Onuň ýa zenana utanyp ýüzüni örtdi diýýär-de. Mesaili şer'i bir zat däl ki her kim bilmeli ýaly bilýär. Bilmez. Soň şo zadan gelip poçta perde rahatça gelip sorarlar şu mesaillerini. Ýumşa pygamber zenanlaryndan bolmasa-da pygamber umumy suratynda özünden sorarlar diýýär. Onuň şu meseläniň hakynda şeýle gelip-de sorapdyrlar ki ýa Resulullah ýehudiler ne diýýärler. Küllen zenanany Aýbaşy bolanda güne zyndan ýaly bir otagda ýanyna barmany, o bile iýmäni, içmäni, oturmany, turmany etse. Mesjide-de gülle marahym. Hawa. Ugur çaşaly. Ýa Resulhuda näme etmeli? We ýes'elûneke anil mahid Eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar haýzdan. Haýz näme? Kul aýt şolara, Huwe eza. Şu haýz nejasat şu diýýär-de. Bir hapa gan. Näme etmeli soň? Fa'tezilun-nisaa fil-mahid, Zenanlardan kenara çekiliň. Näme hakynda? Jynsy gatnaşyk hakynda, fil-mahidi, haýzda. Oturyp iýeniň, içeniň, hä? Bir wagada bir söhbetdeş bolmaklyk bar, bir düşekdeş bolmaklyk bar-da. Söhbetdeş bolanyň aýby ýok, düşekdeş bolmak dogry däl ýöne. Düşündirip bilýärmi aýdýanlarymy? Söhbeti gürrüňdeş bolýaň-da. Ha? Bir däne düşeňsinde-de bar, hiç bir muşkiliň ýok, söhbetdeş bolup durduň, emma düşekdeş bolmaly däl ýöne. We ýes'elûneke anil mahîz kul huwe ezen fa'tezilun nisa heleýlerden gewräňizi çekiň fil mahîzi şu haýzda. Näme hakynda? Düşekdeş bolmaklyk hakynda. We la takrabuhunna hatta ýethurn zenanlara ýakynlamaň, ýakynlamaň ta ki kamyl pak bolýança diýýär. Eger bir zenany on gün haýz görse, On günden aňyrda gost etmese-de düşekdeş bolmaklyga ejaza bar. Emma on günden bärde zenanyň bir adaty bolýar-da, bäş gün bolýar, ýedi gün bolýar, onda näporyn şol aýbaşy kesildimi hawa ak namaz gelmeli-da. Ak namaz gelenden soňram gosl edenden soňram ejaza bar. Ýogsa-da bir namazyň wagty geçmeli şoňsundan. Gosl etmäýse ýogsa näme bolýar? Haram bolýar ýagny. Düşündirip bildim-mi? Bäş günde kesilýärmiş kamana. Ozam bäş günde kesilenden soňra ak geldim hawa gosl etmeli düşekdeş bolmakda ejaza bolsun. Emma bi bäş günde kesilipdir bir wagt namaz geçdi ikindin wagty geçdi ha indi. Agşam namazyň wagty şol ak namaz wagty geçdimi hawa ýene-de gosl etmäne soň düşekdeş bolmaklyga näme ejaza bar ýöne. Şo suratynda. Ve la takrabuhunna hatta yethurn ýakynlaşmaň zenanalara näme hakynda düşekdeş bolmak hakynda hatta yethurn ta ki kamyl pak bolýançalar. Fe-izâ tetahharne her wagt ki arassalansalar, nähili ýakynlaşmaly? Fe'tûhunne min haýtu emerakumullah Ýakynlaşyň şu zenanlara, min haýtu emerakumullah Allah Tagalanyň emr eden ýerinden diýipdir. Ki muň hakynda ençeme ahadyslar bar. Ki şu günki musulman gynansak da bar ahym, batyň garp-da, garba baty diýerler-de, garbyň ferhengine aluda bolup, mubtala bolup, orsan şerigata ters zatlary şuruna musulman maslon häkidip gidipýär, bilýärsiňmi? Ki adam aýtmana haýa etýär, bilýäňmi? Aýtman, aýtmaklyk kyn ýaly. Fa'tuhunna min haýtu amarakumullah. Hop adamlar ýalňyşypdyr bir wagt, bilmeýänmişdik. Allah Taala näme diýýär? Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Taala toba etýänleri gowy görýär. Bir wagt bolýar adam nebsiniň ugruna gidaýýar. Mubtala bolup dursuň, hawa. Hudaý näme diýýär? Yuhibbut tawwabin. Men toba etýänleri gowy görýän. We yuhibbul mutatahhirin. Pakyz talap etýänleri, ýagny arassalary men gowy görýän diýip aýtdy. Soňra kanun külli, Nisaukum harsul lekum zenanalaryň sizi diýýär, harsul lekum keşt diýer diýipdir-de. Ýerimi arpa ekýän, bugdaý ekýän ýeriň bardy, şeý dälmi? Zenanalaryň iň şol keştzar ýalak, siziň ekiş ýeriňiz ýalak diýipdir-de. Ekiş ýeri nägadar gowy bolýar bilýäňmi? Oňça gorülýär ekiş ýeri. Halkyň mal-garasy girämasyn. Başga biri gelip ýere girämasyn, bilýäňmi? Gorülýär-de. Oşa suratyndan agdarmaly wagtynda agdaraýarlar, suwarmaly wagtda suwarýarlar. Mal-gardan goraýarlar, duşmandan goraýarlar, nägadar goraýarlar. Ýeri, zenanalarymyz-da bize eýş keşzar ýalak. Çizjesleri goraýmaklyk gerek ýaly. Nisaukum harsun lekum siziň zenanalaryňyz siz üçin bir keşzar, eýnişi ekiş ýeriňiz ýalak. Fa'tu harsakum siz onda öz keşdiňize geliň, öz ekýän ýeriňize geliň, ennä şi'tum, nähorm halasaňyz diýipdir-de. Ýöne näme Hudaý Tagala şol ejaza beren ýerine. Wa kaddimu li anfusikum. Oň Hudaý Tagala ştada şi, ýagny zenana bilen söhbetdeş bolmaklyk, düşekdeş bolmaklyk, şular Hudaý Tagala bize ybadat edip goýupdyr. Wa kaddimu li anfusikum. Maksadyňyz fakat öz marahyň, ýürek höwesiňiz bolmasyn, belki öňüňizden iberiň. Näme? Şol işde-de maksadyňyz bir salyhy oglan dünýä gelsin. Din-diýanata hyzmat etsin diýip, şo niýetler bilen manahym etmeklik şol ulakam bir ybadat şo ýaly. Biri gelipdir-de bir sahabaň biri ýa Resulallah diýipdir, şu adamzat öz zenasy bilen düşekdeş bolsa sogabam diýip sorapdyr-da. Onda Pygamber sallallahu diýipdi, meger bir adam zyna edende günäsi ýokmy diýipdir. Hawa, şonuň üçin günäsi ýok, sogaby bar diýipdir. Ybadat şul üçin. Ybadat şul. Pygamber sallallahu bir mübarek hadysynda diýýär, şu mefhumda gelýär, Allah Taala Siziň ybadatlaryňyzdan ýadamaýar diýýär-de. Öz ýagdaýyňyza görä ybadat ediň diýipdir-de, bilýäňmi? Sen hamana namazda hemişe hamana beter jaýly okaýaň, gawy. Burada ýadaw bolýaň-da. Ýagdaýyň ýok, ýeňil şonda. Bilýäňmi? Bir, bir ýagdaý bolýar-da. Sefere gitýärsiň, sünnet okaýsaň beter sogap kän. Emma bir bir ýagdaýyň ýokda, bir bolmandyr, şu bolmandyr diýende rugsat diýilýär-de, şo rugsada tutmaklyk beter Hudaý Tagala şony kabul edýär. Iki gürrüň bar. Azymat bar, rugsat bar. Azymat diýenler ençe Allah Resulyň aýdanyna görä. Mustahabatyna görä-de. Hiç kim Hudaýa ýetmeýärsiň. Rugsat näme bolýar? Ejaza bardyr, mustahap terk etmäne, terk et şol. Jaýynda şony ýeňil tutmaklyk, şony Hudaý Tagala beter kabul edýär diýýär. Şony hemişe şu mustahbata hemişe amal edip, Ýagny barahym ýadasaň-da edip, özüňe agram salyp etmekligi bir hon Hudaý Tagala hakynda pälwançylyk diýer-de. Men daýaw diýip batdyň. Ýok agam sen biz zeýif ahy. Ýadaw wagtyň hamana tesbihat owal bäş aýtýaň, üç aýdaga. Şu rugsatlardan istifade etmeklik gerek ýagny. Ýa hamana sen şu wagt suwa düşýäň, banýa düşýäň, hammama düşýäň. Hop bärde aýaklara barypdyrsyň, agyn saýkapdyň, burun saýkapdyň, dähret kylmapdyrsyň, gosl edipdirsiň, çykypdyrsyň. Şo saňa dähret-de bolýar. Şo gün namaz okyp başlaýaň, Kuran okyp başlaýarsyň-da. Şon ýalyklardan peýdalanmaklyk gowy ýagny. Hawa. Wa kaddimu li anfusikum özüňizden özüňizden çüriň diýýär, Hudaý Tagala öwden iberiň diýipdir-de. Kes salyhy oglan bize sadaka-i jariýe bolýar. Wettekulla, Alladan gorkuň, wa'lemu, Alladan gorkmaklyga Hudaý size ýol öwretdi. Nähili gorkmaly? Wa'lemu ennekum mulaku, biliň ki, siz bişek şu Allany mulagat etjek diýýär-de. Şo öwde pul isbat edile bilýäňmi? Balygyny alandan nagada gorkýarsyň, heý? Wettekulla, Alladan gorkuň, wa'lemu ennekum mulaku, öwde bila teşbih bar, hetmiş Alla jelle jelaluhu biz Mulagat etjek ýagny. We beşşiril mu'minin, buşluk ber imanly adamlara diýdi. Bu gürrüň tökenildi. Indi mowzuk öwez bolýar. Mowzuk näme aňsy Ant içýär biri, Allah bilen kasam ejemiň öýüne barjak gel diýýär. Allah bilen kasam hemsaýama barjak gel. Allah bilen kasam pal ýagşy iş etjek gele kasam içýärler nagada adamlar. Gahar gelipdir birden-de. Allah bilen kasam şony kepleşjek gel diýipdir, bilýäňmi? Şu taýda şerigat näme buýurýar? Haýsy bir ýagşy işi ki, sen kasam içipdirsiň, owala kasam içme, ýagşy işe garşy goýma özüňi diýýärler-de. Kasam içipdirsiň indi gaharyňa şol işi etjekgä diýip, hany ýagşy iş, şu kasamyňy döwmeli, keffaratyny bermeli, şu ýagşy işi etmeli. Keffare kasam ki belli zat. Eger baryň bolsa on däne ajy doýurmaly. Näce aç, nä mygdar, on däne baş fitre da, her ýylda gyýmat parh etýä, ber garyplara, özleri harç etsinler, doýurmaly ýene puluny berägada sen. Ýok ol ýagdaýyň ýokmy, üç gün yzyňy araza tutmaly. Gürrüň şoň bilen. Ve la tej'alullaha aýlandyrmaň Allah Taalany urdeten hedef aýlandyrmaň li eýmanikum öz kasamlaryňyza en teberru ki gawulyk etjek ýalyga da, Alla teberru diýen mana başlada, men gawulyk etjek ýa diýip Hudaý Taalaň adyny orta getirme diýipdir. We tetteku we tuslihu beýnen-nas men palan zat etjekkä, ýa palan zat etjek diýip, Hudaý Tagalaň adyny orta salyp-da, özüň ýagşy işden alyp galmaly däl. We tuslihu ýa palan gowy iş etjekkä diýip, şu suratynda Hudaý Tagalaň adyny orta salmaly däl. We la tej'alullaha urdatan li-eýmanikum an teberru we tetteku we tuslihu beýnen-nas wallahu semi'un alim Allah Tagala hemme zady eşidiji, agah hemme zatdan. La ýuahizukumullah. Ýene-de indi mowzuk öwez boldy. Kasam içýärsiň. Kasam üç görüm kasam bar. Kasamy lagw diýilýär-de. Diliňe öwrenişipdir. Wallahi öyle diýip dursuň. Özüni bileňok kasam içenini. Öz kasam içenini özi habar adat bolupdyr-da. Oňa ýemini lagw diýilýär. Onda bir günäkärçilik ýok ýani. Emma bir zat bolýar, palan zat etjek, palan zat şeýle diýýäň-de bilýäňmi? Kasam içýärsiň ştada. Şu etjek diýip kasam içseň, şoň yzynda durmasaň näme bolar? Ýa keffaraty bar. La ýuahizukumullah Allah Taala sizi tutmaýar billagwi fi eýmanikum öz kasamlaryňyzda şo lagw kasam barda diliňe öwrenişipdir. Şoňa Hudaý Taalaň muahazasy ýok diýýär. Onda diliňe öwretmeli däl bilýäňmi? Gadym türkmenler näme diýipdir? A, walla diýmek oýundyr, o dünýede boýundyr diýýär türkmen. Diliňe öwretmänçe bilmän galýan bolsa malahym bir Bir özüň marahyň kynçylyk oklaýarsyň diliň öwrenşenligi derekli. La ýuahizukumullah Allah Tagala sizi tutmaýar, muahaza etmeýär, billagwi fi eýmanikum öz kasamlaryňyzda billagwi şol lagw kasam bilen. Welakin Allah Tagala ýuahizukum lekin Hudaý Tagala tutýar sizi bima kesebet kulubukum ol bir kasam eke kalbyňyz kast etdi diýýär-de. Allah bilen kasam men palan işi etjekkä diýip dursun-da. Hakga düwüpdirsiň. Durmasaň, soňra nämesi bar? Keffaraty bar. Ýaňy aýtdyk-a, özi nahaka kasam içseň özüňi döwmeli. Emma haka kasam içip dursaň, şo taýda durmasaň nämesi bar? Keffaraty bar. Dursaň beke, durup dursun, hiç bir müşgili ýok ýaly. Wallahu gafurun halim. Allah Taala bagşanda halim, bordbar, beter sabyr bilen aňsatlyk bilen tutanak ýaly. Hop, ýene-de mowzuk özi bolýar. Intäde indi araplaryň arasynda Kasam içerlemişlikde aýalyň ýanyna barjak gel diýip. Olam aýalymyň ýanyna barjak gel diýip kasam içerlemişlikde olam şeýle gezip ýörerlemişik olam. O aýal-da yzlary barda näme türkmenler näme diýýärler göre bar razy. Adamlar kasam içsin aýalyň ýanyna barjak gel diýip bir aý, iki aý, üç aý o gezip ýör. Ne talak bolýar bi, ne talak berýär ne ärli. Näme etmeli? Hudaý Tagala düzgün düzüpdir. Haýsy bir adam kasam içse diýipdir Hudaý Tagala. Ki men aýalymyň ýanyna barjakkä diýip, o-da dört aý barmasa hotba-hot talak bolýar diýipdir-de. Onsoň biziň o tebligiý doganlaryň hakynda bir ýalňyşlyk bar-da, şu dört aýy eşidipdirler, haýsy hem nagydarlar. Şu dört aýyň bir gürrüňi bar Kuranda. Oň bir adam dört aý teblige gitýär, aýaly talak boldy diýip bereli-de bar bilýäňmi? Sen ýedi ýyl tebliga git, a sen ol Eýran bilen jeňiň araň jeňiň ýedi ýyl esir boldy-da bilýäňmi? Adamsyndan bir zenana her näçe daş bolsun, bilýäňmi? Taryban iki talak orta gelmese daş bolunlygy bilen nika pozulmaýar ýagny. Bu taryp kasamyň gürrüňi. Lillezine ol bir adamlardan jimki ýu'lune kasam içýärler min nisaihim öz zenanlarynyň hakynda terabbusu erbeati eşhur dört aý diýip Hudaý Dört aý gözleşmeklik bar. Fe in fa'u fe innallaha gafurur rahim eger öwürseler, dört aý dolmaka yzyna öwrülýär. Talak-da bolmapdyr, hiç zat-da bolmapdyr. Ýöne kasamyň näme kefaratyny bermeli ýöne. Fe in fa'u eý reja'u eger yzyna öwürseler, dört aý dolmadan öňünçä talak waky bolmaýar. Ýöne kasamyň nämesini bermeli, kefaratyny bermeli. Fe innallaha bişek Allah Taala gafurur rahim bagşanda mähriban. We in azamut talak eger talaky azm etse näme? Dört aý barmady zandy. Näme bolýar? Hotba-hot bir däne talak waky bolýar. Fe innallaha semiun alim bişek Allah Taala hemme zady eşidip duran, hemme zatdan agah we bahabar. Hop indi bir zenana talak bolsa nagadar gözleşmeli? Bolýar, nagadar Hudaý Taala zenana hakynda ahkamatlary indiripdir, nagadar erziş beripdir heleýlere bilýäňmi? Nagadar erziş beripdir heleýlere. Ýoham şo zamanda Pygamber sallallahu wagtyndaky zenanlara sen miras bermeli çykdyr. Öýde bar ahym bir mal-gara ýalak heleýler saklardan çykdy. Heleý miras alýar diýenlerine gülüpdirler. Şular o heleýe-de miras bermeli boldy diýip bilýäňmi? Yslam nagadyr gelip heleýlere erziş goýupdyr ýöne. Gelýär zenana talak bolýar. Talak bolan zenana näme etmeli? Wal mutallakatu talak bolan heleýler ýetarabbesne intizar çekmeli, gözleşmeli bi enfusihinne öz wujutlary bilen selasete kuru üç däne haýz diýýär Hudaý Tagala. Bir zenana haýz bolýar, başda talak bolýar, iki däne ýagdaýy bar. Ýa göwresinde çaga bar, ýa çaga ýok. Eger göwresinde çaga ýok bolsa, talak boldum hawa, üç däne haýyz geçirenden soňram başga bir adama durmuş çykjak bolsa başarýar. Eger göwresinde oglan bolsa, oglan dünýä gelen güni nifas bolsa bolsun. Nifas bilen nika düşýär-de, onuň müşgili ýok. Oglan dünýä gelen güni başga bir adama çykyljak bolsa başarýar-da, düşündirip bilýäňmi? O-da zenana we talak bolupdyr indi. Diýmek, göwrelimişdik. Oglan dünýä gelen güni näme etýär, başga durmuşa çykjak bolsa, başarýar. Ýa-da şo döwletinde göwresinde oglan ýok, üç däne haý geçiren soňram şosuny başarýar. Nika etjek bolsa. Wal mutallakatu talak bolan zenanalar ýeterabbasna gözleşsinler bi enfusihinne selasete kuru üç däne haý gözleşmeli. Onsoň, Ve lâ yahillu lehunne şu zenanlara halal däl diýýär Allah Tagala, en ýektumne ki basyrsynlar, nämäni? Mâ halakallahu ol barada ki Allah Tagala halk edipdir, fî erhâmihinne şolaryň göwresinde, göwresinde, göwresinden çaga barmy ýa ýok, aýbaş görýärmi? Halal däl diýýär Hudaý Tagala, hakykaty aýt sen diýipdir-de. Göwrende çaga bolsa çagalygyny aýtmaly, ýogyny aýbaş görýän bolsa-da aýbaş görýänligini aýtmaly. Haçan, In kunne yu'minnu billahi wal ýewmil ahir, eger şo zenana Alla bilen kyýamata imany bar bolsa, şoňa halal däl diýýär-de. Şu bir adam ki Alla Resulyna imany ýok bolsa, oňa halal haram oňa parh etmeýär kim şeýle dälmi? Ozal intä adamsy bar dany, adamsy bar, aýal talak bolupdyr. Talagyň gürrüňi biter kän-da. Men muň hakynda harym onki jesede gürrüň beremmi-ka diýen, apparatda-da bardyr. Bir Ýaňky talak berenden soňra talak rej'i diýeli öwrüp aljak bolsaň başarýan ýagdaýyň bar. Üç däne haýramana nauzubilla bir adam aýala talak diýipdir. Üç däne haýz geçmeden öwrüläp elinden tutsa, sms çykdy iberse, bir zat diýse hotba-hot özi ýaşabermeli. Nika gerek däl ýaly. Muňa talagy rej'i diýýär, talagy bain diýip oň gürrüňi beter çolaşyk. Onda hatda otada nika etmeklik gerek bolýar. Onam bir taýdan indi bir aýbaş bolup gezip ýa. Ýa şygyryna göwresinde oglan bar. Adamsy hoş zenana kime laýyk öwrülmeklige Hudaý Tagala diýýär şo adamsyna laýyk diýýär-de. Birine barjak bolsa şo adamsyna barsyn diýipdir. Şo oglanjyk bar arada. Hernäseň öýi bar, mähriýesi jaýynda dur. Öwrenişen ýeri bar-a hernä şeý dälmi? Şo adamsyna barmaklyk beter laýyk diýipdir. We bu'uletuhunne şolar zenanaň nämedi? Adamlary ahakku bi raddihinne şolary yzyna öwürmeklige diýýär, şola hakrak hakdarrak diýýär. Haçan? In aradu islaha eger şoň adamsy wagt islah niýeti bolsa diýýär-de. Ýok, ýa bolsa rüjük edip yzy etmejek bolsa, ol gaty bir telekeçilik ýaly. We lehunne mislullezî aleýhinne bil ma'ruf we lehunne şo zenanalaň haky bar diýýär-de. Zenanlar üçin hak bar diýipdir. Näform hak bar? Mislullezî aleýhinne. Eýni şol erkegiň haky bolşy ýaly heleýlerden diýýär-de. Biz heleýlerden hakymyz barmy? Hawa. Allatagala eýni zenanlaryň-da erkeklerden haky bar diýipdir. Ýekterefi gürrüň däl bilýäňmi? Ve lehunne mislullezî aleýhinne bil ma'ruf. Näform haky bar? Şerigata görä diýipdir ýöne. Şerigatyň çarçuwy bar. Zenana bizden haky bar, bizde zenandan hakymyz bar. Her gaýsy öz hakyny eda etmeklik gerek ýöne. Onuň bu elbetde türkmen arada ol hamana zenanalaň käse arzyny dolduryp biz oglanjyga süýt berek biziň boýnumyza däl diýäýerler-de. Bilýäňmi? Biz äwelim bar goşda baramyzda şo Darül-Iftada ikilenji fetwamyzda men şo her etdik-de. Şo zady okyp beren zenanlar bar, şolar gürläpdirler-ha bilýäňmi? Biziň boýnumyzda palan etmek, palan etmek, palan etmek diýip. Onda biz oňa Fykh Hanefiden çykaryp berdik, aga bir zenana eger şoň oglanjygyny başa süýt bermän adam ýok, indi gadym heniz barmyşda, zenanaň boýnuna wajyp şoňa süýt bermek diýýär-de. Ýöne biraz eşidipdirler. Ýa hamana o tarapdan-da şo zenana biz hamana şo zenany medrese barmy zenany medrese erkegiň boýnuna däl şony dükdürek etmeklik. Ýa häzir şu Nurşaba keýik bir zat biziň boýnumyzda däl şu zatlar. Düşünip bilýäňmi? Indi o tarapdan-da zenanaň-da boýnuna däl ýöne biziň egin-başymyzy ýuwmaklyk. Ýa ene-atamyň hyzmat etmeklik. Ýöne iki tarapda-da hak-da bar, hakdan edafa bir zat edilýär-de, erkekge-de hakyndan edafa hyzmat etýär heleýlere, şoň gebalyna heleýleň-de bar ahym, şol erkeklerine hyzmat etmekden bir-birine boýun bolýar-da, wajyp bolýar bir-birine. Düşündirip bilme aýtýan zadymy? Welirrijali aleýhinne dereje, ýöne erkekleň bar hem derejesi bar, artykmaçlygy bar kime? Zenanalara diýýär. Näme üçin Hudaý Tagala bizi zenanlara artykmaçlyk edipdir? Iki zat gerekdi. Birä şi, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Allahyň beren fazyleti. Ikilenjiden, we bima anfaku min amwalihim diýýär Hudaý Tagala. Biz erkekler zenanlara harç etýäs. Şoň iýjegi, içjegi, ýatjagy, turjagy, minjek maşyny, salmaly öýi, almaly küleri hemme biziň boýnumyzda dämi? Biziň boýnumyzda. Şoňki zenana biz harç etýäs. Şo taýdan Hudaý Tagala zenanlardan bizi baş etdirdi. Ýöne gynansak-da bu wagt zenanlaryň işläp geleni bar bilýäňmi? Menden nesihat agajan. Şaýat nagada heleýle söýmesin, zenanalaryňyzy işletmäň. Zenana jamaat diýerler. Ine Hudaý Tagala Kuranda Er-rijalu kawwamun alen-nisa, erkek adamlar heleýlere baş diýipdir-de. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, Allaň beren fazyleti. Ikilenjiden, we bima anfaku min amwalihim diýýär. Erkekde heleýler harç etýärdi diýip durda. Wagty heleý öz aýly kylja bolsa, gülli külje bolsa, pulun senden diläp almasa, ýagny, şoň burnuna ýel girýär, garda sonra gürrüň köpelýär. Şo jamada biz görüp durus şony. Ella maşalla, hawa, adam söyle akgajan mekgajan men seňki diýip duran tapmak, şu turan gürrüň döretýär şular eşidýäňmi? Gürrüň döretýär-de, baş bolýar-da, baş bolýar. Biz zenanlary horlamak hakymyz ýok ki. Hawa. Men gerekmi guý kartyna 500 müň tümen, 1 million, 5 million hor etme. Emma erkek adamda diläp alsyn ýöne. Zenana gidip awala şerigat boýunça daşarda işläp öýe çörek getirmeli diýen gürrüň ýok küllen. Hop indi bir adam zenanasy adamsy motap bolupdyr, bir zat bolupdyr, çäresi ýok işlemese, o-da bir istisnalar-da bilýäňmi? O-da istisnaly ki şerigata görä işlemeli. Dükan açýan aýallagymyz ara perde oklasyn, ýazyp goýsun aga, erkek adamdan girmekler memnu. Goý heleýlege mamla etsinler. Hawa. Tagwa bilen Hudaý talaň mededi barda. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, şoň hakynda menden nesihat nagadar şu wagt dogry barda, şo meselede zindigiler çaşmaň goý. Aýalyny işledipdir, işläpdir, o-da pulluja bolupdyr, bu günki gün meňki diýip dur diýerler. Küllen näme etmeli şonam Allahym men tagsyr özümde diýdim men. Näme etmeli ony diýip. Güni heläk edip oňa beripdir. Indi bu gün taklap bilmeýän diýýär. Wallahu azizun hakim. Näçe aýa bol gurmakdyr onda? Men indi boldum şeýlemi? Men indi boldum, boldy diýdi. Yzynda ştada Allah Taala at-talaku marratan diýipdir. Talak iki sen öwürläp aýalyňy alyp başarýaň, iki talak diýýär. On dogry ştada inen eken 230-njy aýatda fe in tallaka üç talaka barsa näme indi? Üç talak berip sany, Fela tahillu lehu, Şu erkek adama halal bolmaýar diýýär, üç talakdan soňra. Hatda tenkiha zewjen gaýra, şu zenany başga bir adama jübtlemeli diýýär. Näme? Onşa-da her üç talagyň gürrüňi gelýär-de ki, Türkmensährada gynansak-da üç talagy bir talak edip bereli-le bar. Indi Kuranda syrahaten gelýär we-de, Fe in tallaka, we at-talaku merreten, Talagy ikiden öwrüp zenanyňy alyp başarýaň, iki talak diýýär. Fe in tallaka, üçünji talak berdimi, Fela tahillu lehu diýýär Hudaý, halal bolmaýar diýipdir. Emma türkmen sende halal edip berelle başyny. Mähelle ikindinde dos oglum iki lasada deň boldy. Ama Allah hun diýip biz bir ahuna deň bolduk. Agşam diýip gürrüň boldy ýa-da. Aga şu üç talagy türkmen sende bir et ýaly barny ýok. Ba ýok. On ba diýip ahyr deň boldy diýä. Ahunlaň bu şägirtleriniň birine. Ussatlar ürkütdi olaň. Onda derrew diýip delil okydy diýip. Hazreti Omar beýdipdir, o şeýdipdir, bu şeýdipdir, şeýle baba, muny sen näme diýdiň diýdim oha muňa. O-da meň öz şägirdimdä, men-de diýdim diýýär, nä horm bolýar, sen bir zat diýip dursuň, dört mezhebiň başlygy başga bir zat diýip dur diýdim diýýär-de. Sen Hazreti Omaryň kebini Ymam Azam gabrak düşünmelimi, Ymam Şafygy gabrak düşünmelimi, Ymam Malik gabrak düşünmelimi, Ahmet ibn Hanbel, şu dört mezhep üç talagy üç talak bolýar, welewinki üçüsini bir aýtsyn ýa hemmesini bara hem Juda-juda aýtsyn-da, parh etmeýär. Men sen oňa, şoňa näme diýdiň, şeý diýdim diýýär-de. Sen Hazreti Omardan delil getirýäň, sen mujtehetmi, sen kim sen? Seňkä ynanaýlym biz? Ýa sahibany mezahyňka ynanmaly, kimiňkä ynanmaly? Her zadyň tahassusy bar-da, şeýle dälmi? Her zadyň tahassusy bar. Şo men çörek pişirmek bolsam, kimden soran men baryp çörek pişirmegi? Aşyrjandan soramaly bolar-da. Şeýle dälmi? Şu näme etmeli şunda? Men bolsam olam ahun. Men bu tahassusym bu däl-de. Şeýle dälmi? Ben naý etmek bolsam kimden soramaly? Balyk çekmek bolsa kimden soramaly? Her zadyň ähli bar. Eýni şo döwürde diýanatyň-da ähli bar. Her ahun bir zat diýende, kefine mezhepden delil getirmese kabul etmeliler. Şu her kim towjiý etýär da muny. Şu hemme towjiý etýärler. Ilerkileň meger delilleri ýokmy Kuran hadysdan? Ilerki gaýraksy ýok kimiň, hemme kişi delili bar. Maňa saňa delil, ol wagt delil ki sahibane mezhep, mutahassysyny din, bilýäňmi? Fowky tahassuslar bar, mezhebiň içinde şolar bize fetwa bersin. Ýogsam näme bolýar, din bazyça bolýar, bilýäňmi? Her kim bir zat diýýär, emma biz şeýdip-de gomrah etýär bizi. Allah bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.